Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, Muhammed bin Abdul Wahhabyň barasynda nazaryňyz näjere? Biz hanefiler bilen onuň agydasy fark edýärmi? Eziz musulman dogan, onuň agydasy biziňki bilen fark edýär, tebessüli zewaty fazylany, ýagny enbiýa we öwliýalar we şuhadalar bilen wesile tutmany, Taglydy bu zatlary şirk bilýär. Muhakkygyny mezahibi erbaa bularyň tersine bir fetawalary bar, ýagny ähli sünnetiň dört mezhebiniň tersine bir purhaşiýa adam onuň Et-Towhid diýen kitabyna baksaňyz onuň kän ulamalar bilen ters ýerleri bar. Muasyr ulamalaryň nazarlary-da Mun bilen kän dogry okymyýa, mugallit we mezhepden peýrawiýa diýen ulamalaryň nazary. Hatda öz döwründe öz gardaşy-da şoň aleýhine kitap ýazypdyr, tä şu güne çenli şonuň nazaratlary nagd edilýär.